Türkmen bir taraplığı öz bolşuluğu, aýratynlygy bilen dünýäni haýrana goýýar. Muň şeýledigini öňde barjy daşary ýurt neşirleri sözüň dolmanysyny suwd edýär. Olarda ýurdumyzyň daşary syýasat başlangyçlaryna, durmuş ykdysady üstünlüklerine bagyşlanan ýürüýte makalalar, suratlar bar. Gelin şol daşary ýurt neşirleri bilen biraz tanşalyň. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň Medeniýet instituty tarapyndan çärekde bir gezek neşir edilýän Eco Heritage adly jurnaly ýürüýte bir sanyny halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna bagyşlady. Onda Türkmenistanyň syýasy, medeni durmuşyna bolup geçen möhüm wakalara, dünýäde 3 gezek bir agzdan ikrar edilen hemişelik bitaraplyk hukuk derejesiniň ähmiýetini, iki taraplaýyn hemde köp taraplaýyn esasda hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine, medeni gymmatlyklara bagyşlanan makalalar yerleşdirilipdir. Hindistan Respublikasynyň New Delhi şäherine çap edilýän hemde Aziýa tewitini, tewidin şäklerini alyslarda ýaýradylýan halkara jurnaly hem şu ýylyň noýabr aýynyň sanyny Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna hemde berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwrüne, gazanýan üstünlüklerine bagyşlady. Şeýle hem Gruziýada neşir edilýän ady belli jurnalynyň ýürüýte bir sany Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanyp neşir edildi. Bu neşir Türkmenistanyň halkara başlangyçlarynyň dünýä bileleşiginiň uly gyzyklanmasyna eýe bolýanlygyny äşkär edýän nowatdaky suwtnama öwrüldi.